Gepliýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. 2018-nji ýylda Türkmenistan daşary ýurtlara 80 million töwereg towuk ýumurtgasyny eksport edipdir. 6 martda Trend habar agentligi Türkmen medeniýetine salgylanyp 2018-nji ýylda Türkmenistanyň daşary ýurtlara 79,4 million sany towuk ýumurtgasyny eksport edendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary geçen ýylyň dowamynda ýumurtganyň Türkmenistanyň öz ilatyna wagtal ýetmezçilik edenligini habar beripdi. Trendin habaryna görä Türkmenistan geçen ýylyň dowamynda daşary ýurtlara 79,4 million sany towuk ýumurtgasyny eksport edip, mundan 3,8 million Amerikan dollary möçberine girdiji gazanypdyr. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ýumurtga krizisi 2018-nji ýylyň bosagosyna has takygy 2017-nji ýylyň dekabr aýyna täzeden mewjapdy. Şonda Aşgabatyň bazarlaryna 33 teňgelik ýumurtganyň bahasy birden 60-65 teňge, owa ýumurtgalarynyň bahasy 90 teňge, iki saryly towuk ýumurtgasynyň bahasy 80 teňgeden 1 manat 10-20 teňge gymmatlapdy. Dowam edýän ýumurtga gytçylygynyň fonuna Türkmenistanyň Suwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi Türkmenistanyň ätiýaç azyk ambarlaryna 2 million sany ýumurtganyň bardygyny, onuň bahasynyň 33 teňgede öňe sürilip maglumat çap etdi. Ýöne-aradan az salym geçmänkä bu habar resmi web saytdan ýitirim boldy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçylary täze ýyl bayramçylygynyň bosagosyny paýtagtda ýumurtga sewdasynyň täzeden ýola goýulanyny habar berdiler. Ýöne şonda da ýumurtganyň we beýleki käbir azyk haritlaryň bazarlardaky sewdasyna polisiýa gözegçilik etdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepliýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmen Hime döwlet konserni Belarusyň Belgor Himprom döwlet kompaniýasynyň garlykdaky dag magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinaty gurmak boýunça bir jaý etmedik borçlarynyň faktlaryny Şwesiýada ýerleşen halkara arbitraj sudyna tapşyrdy diýip 7 martda Türkmenistanyň hökümetçi Gündoğar News neşri habar berdi. Neşriň maglumatyna görä şeýle-de dawalary seredýän halkara idaranyň garamagyna Belarus kompaniýalaryna degişli tehnika barada mesele hem çykarylypdyr. Türkmenistanyň ykdysadyýetyne ýetirilen ziýanyň minimallaşdyrylmagy maksatly diýilip maglumatda bellenýär. Toplum şertnamanyň şertlerine şu çakaçynly laýyk gelmeýär. Guruluşçy tarapyndan eglan edilen 1-nji ýylda 350 000 tonnalyk kuwatynyň 5%-na hem yetilmedi we Türkmen tarapy uly ziýan çekýär diýip neşir habar berýär. Türkmen Hime konserniň işine 7 martda Türkmen hökümetiniň maslahatynda seredildi. Emma onuň halkara arbitraj sudyna ýüzlenenligi resmi maglumatlarda agdalmady. Türkmenistan garlykdaky kombinatyň işi boýunça halkara arbitražyna ýüzlenmek planlaryny noýabr aýynyň başynda eglan edipdi. Munyň ýa-da Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko öz ýurdunyň garlykdaky Kali zawodyny guranlyk üçin Türkmenistandan puly almanlygyny aýtdy. Men bu meseleniň çözülmegine garaşýaryn diýip Lukashenko 23-nji noýabrda aýtdy. 2009-2017 ýyllaryň aralygynda Türkmenistanyň gündoğarynda garlykda gurulan Kali zawodynyň guruluşy bilen bagly mesele şol sandugynyň ulanylşy tapşyrylmagynyň gejikdirilmegi ýurtlaryň arasynda ýyllar boýy dowam edýän dawa sebäp boldy. Taraplar özara araşygynyň şertleriniň berjä edilmezligi hakynda bir-biriniň adyna narazylyk bildirýärler. Дорогие радиослушатели, информация радио Азатлык теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepliýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Köp sanly Türkmenistan üçin işsizlik ýeti problema bolmagyny galýar. Ýaşlar iş tapmakda dürli kösünçlükleri başdan geçirýär. Olaryň hataryny eferde howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli ady ýetgedilýän lewaply bilbil iş gözlegine duçar bolan kynçylyklaryny Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna 8 martda gurrun berdi. Lewap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjysy 25 ýaşly bilbil ýaşlykdan mugallimçiligi höwet edýär. Ol bu arzuwyny amala aşyrmak üçin 2 ýyllap ýylyny ýokary hujaýlaryny okuwa girmäge finansiýar. Ýöne onuň öz sözlerine görä ýurdun ýokary hujaýlaryny giň ýaýran korrupsiýa bilbiliň bu arzuwyny böwet bolýar.
ol ýokary kujaýyna girip bilmeýär. Bilbil arduwundan el çekmeýär. Oliň bolmanyny mektebe çenli çağlar bağlaryna işe yerleşmek arduwy bilen Türkmenabat şäherine yerleşýän Seýitnazar Seýdadynaky Muallimçilik institutunyň binýadynaky terbiýeçilik hünäri boýunça kadr taýýarlayan 8 aýlyk kurs merkezine okuw girýär. Okuw üstünlükli tamamlaýar. Türkmenistanyň gysga möhletli orta hünärmen mektepleri, tehnikumlar we kollejler hereket edýär. Olar terbiýeçi, bugalter, mekanizator we şoňa meňdeş kärler boýunça hünärmen taýýarlaýar. Tamamlan okuw bilbile peýda getirmeýär, ol uğru boýunça iş tapmakda kötenýär. Bilbil Türkmenabatyň Zähmet we ilatyň iş bilen üçünçülük müdürliginde, ýagny Zähmet birjasyny okuw uturan badyny hasaby durýar. Zähmet birjasynyň işgärleri oňa garaşmagy, iş orny döränini öldürüniň habar berjekdigini aýdýar. Ýöne soň olardan belli bir wagta çenli hiç ýyl habar bolmaýar. Aradan 1 ýyl töwereg wagt geçen soň birjanyň bir işgäri oňa işe yerleşdirmek üçin bilbiliň azatlygyň habarçysyna gurrun bermegine görä $1000 möçberine para soraýar. Hem de paranyň manatda däl, dollarda törenilmeligini aýdýar. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.